Türkmenistanda ýaş istirada aýdymçysy Ibrahim Selimow neşe maddalary bilen iltesikli tutuk edildi we türme möhletine hüküm edildi. Azatlyň habarçylary bu barada ilkinji bolup habar beren Türkmen News neşriniň maglumatlaryny tasdikladiler. Azatlyň ýurdun kanun goruýjy edarlaryndaky bir çeşmesi 30 ýaşly Selimowyň ýanmarda tutuk edilendigini, şeýle-de onuň ýany bilen uly mukdarda pul terişdeleriniň hem tapylandygyny aýtdy. İbrahim Aşgabatyň etegindäki Bagır obasynyň golaýyna saklandy. Onuň ýany bilen başga da 2 adam tutsak edildi. Onuň ulugundan neşe maddalary we uly mukdarda pul terişdeler tapyldy. Anyk mukdaryny hiç kim bilmeýär. Emma petde doğrular bardy. Dip hopsuzluk aladalary sebäpli şahsiýetini aýan etmezligi soran kanun goruýjy edarlaryň birindäki çeşmämiz aýtdy. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä, Aşgabatyň Gunmataryndaky Gökçe obasynda ýaşan Selimowyň üstünden suw dinlensigi hem geçipdir. Emma neşr oňa berilen tutukluk möhletiniň entek aýan däldigini belleýär. Biziň çeşmelerimiz hem häzirlikçi bu maglumaty anyklap bilmediler. Azatlyň çeşmesi Selimowyň tutuk edilmeginden soň Azatlyň ozalda habar berişi ýaly Selimowyň taklanan Bagır obasynda, Aşgabatda we Gökdepe'de neçe sewdugärlerine we ulunyjylaryna garşy reýdiň gurnalandygyny belledi. Ýatdatsak 30-njy ýanwarda ahalyň Gökdepe tarapynda kanun goruýjylar tarapyndan neçe sewdugärlerine garşy operasiýa geçirilip, paýtaxt Aşgabatdan 40 kilometr uzaklykda ýerleşen şäheriň eteginde ýarak sesleri hem eşidilipdi. Operasiýanyň netijesinde onarça adam şol sandy kanun goruýjy edarlarynyň wekilleri de saklanypdy. Bir ýörüýt operasiýa Selimowyň tutsak edilmeginden 2 hepde töweregi soň şol sanyny onuň saklanan Bagır obasyna hem geçirildi. Operasiýanyň dowamyna umumy hasapda 30 töweregi adam saklandy. Diýip çeşmämiz gurrun berdi. Azatlyk Aşgabatda we Gökdepe'de bolan tutuk etmeleri bilen birlikde Selimowyň tutuk edilmegi boýunça hem ne ýurdun Milli Howpsuzlyk Ministrliginden ne de Içeri işler Ministrliginden kommentariýa we goşmaçy maglumat alyp bildi. Çeşmämiz bu tutuk edilenleri golaýdy. Belki de 10-njy martda geçirilmeli prezidentlik saýlawlarynda garaşylyşy ýaly Serdar Berdimuhammedowyň ýeňiş kazanmagyndan soň telewideniyada görkezmäge garaşylýandygyny hem belledi.